Aydımlan şu köp göz var Batırcan. Ben şu tayda bir dinleyicilerimiz üçün bir şeyler bir kıskaca özüm barada bir aytıp beraydan diýerdi. Ene umumana Batır Muhammedow 1984-nji ýylda doğulan. Ödem 22-nji orta mektepde iň soňky partada turan. Hawa. Ondan 2012-nji 2017-nji ýyllarda Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyny tamamlan. Batırjanyň iň gowy renka ýaşyl. Hawa. Iň halamayan renkem gara ýüregine görä. Ondan Batırın iň gowy renka garaşyp tamada ýumurtga saklan anakom. Iň halamayan naharlarym mangal önümleri et, palaw, manty, şon ýaly. Iň gowy renka var. Kanardy. Hay, kırandım suyu. Halamayan sularım renkli sular, gazlı sular. Indi şu Batırjan özüň bilen bir tan şeýdi. Barda aýtdyk mı ya? Ya özüm barada diň adım familiýam aýdamyň ga. Böyle. Aýdyp gitberýän. Onda wara Batırjan joşup aýdym aýtdyna töwrüňde bir adam almadynda. Kişiliğinden ana doğuyum. Aydan Batır. Diňe dinleýär. İslendiň aýdymy saptyrman dinleýär. Mine şol oturuşda birinjilik ne wagty. Öyle diýär. Hanana aýdym dinleýäriň, lebe salanyň, diň salanyň Batır Gel şeydele başladı. Habar verin uly kiçi ol wedelim adı näme? Dayda yetir arasaçy ol wedelim adı näme? Ol wedelim adı näme? Dayda yetir arasaçy ol wedelim adı näme? Ol wedelim adı näme? Şol wedelim adı näme? Jerenmi ya gulnatmy gödülmi ya oğul şatmy? Ey seydim seyme ayıplatmy ol wedelim adı näme? Şol wedelim adı näme? Vay seydim seyme ayıplatmy ol wedelim adı näme? Ol wedelim adı näme? Mümkin bolsa tanışydym, onu maňa bagşydym. Ýaşyrymyn aşydym, ol wedelim adı näme? Şol wedelim adı näme? Şu önümün aşydym, ol wedelim adı näme? Ol wedelim adı näme? Sadıldı ağlıdı gözüm görmedi dağlıydı. Ne acıp mehriman ödü ol wedelim adı näme? Şol wedelim adı näme? Ne acıp mehriman ödü ol wedelim adı näme? Şol wedelim adı näme? Mümkin bolsa tanışydym, onu maňa bagşydym. Ýaşyrymyn aşydym, ol wedelim adı näme? Şol wedelim